Türkmenistanyny çilim sewdasy doğrulugyny diýen ýaly gara bazara geçdi. Häkimetler bir kanun çilim sewdasyny göz yumýar diýip azatlygyň Lewapda habarçysy habar berýär. Döwlet dukanlaryna dören uly nowatlaryň biriniň sebäpkary bolan çilim gatçylygy Türkmenistanyny temmäk önümleriniň sewdasynyň doly döwlet ygtyýarlygyna geçirilmegi bilen güýçlendige eli ýukary aýatlaryň alyp bilýän çilimleri ýyl başynda 30-50 manatdan hepdede 3 gün satyldy. Ýöne çilim nowatlarynaky dagwa jenjerler, adamlaryň el aýagyna şikayet etmegi, dukanlaryň penjereleriniň döwülmegi netijesinde tynçylar aýtmyşlaryň çilimkeşleriň bir guty çilim üçin jan alyp jan bermäge taýin bolmagy bu sewdanyň behedilmegine alyp geldi. Çilim gatçylygy we ardan çilim üstünde turýan dagwa jenjerler tynçylaryň köpüsiniň pikirine görä emeli ýagdaýda dörediligi ýokardan gollagly adamlaryň aňsat ýerden millionlap pul gazanmagyna şert döretdi. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde urlaşan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä Türkmenabadyň 1-nji senagat dolagyna ýerleşýän ambarlarda köp möçberde çilim bar. Olar döwlet dukanlaryna satylmaly haritlar. Ýöne aşaklykdan husus dukanlara paýlanýar. Husus dukanlara baran soň çilimiň her gutusy 50 manat därli 200 manat baharanýar. Ýagny her gutu çilimiň üstünden 150 manat artykmaç girdezi gelýär. Anonimlik şertinde urlaşan sewda işgäriniň aýtmagyna görä, bu sewdanyň arkasynda düýpli adamlar durýar we her gutu çilimden öz paýyny alýar. Emma birlerini baý edýän çilim beýleki bir topar adamyň maşgaly büdjetini uly urgu bolýar. Köp adamyň inni bir guty çilim almagy hem ýagdaýy ýok. Onsoň 10 manat töläp bir çilim alyp duran aljylary köp görse bolýar. Çilim gatçylygy we gymmatçylygy adamlaryň türkmen çilimine ýagny 50 yerli ot çöplerden ýasalýan çilimlere geçmegine getirýär. Adamlaryň saglygyny goramak üçin diýilip girilen çäklendirmeler çilimini goýup bilmeýän adamlary hasyly saglyk töwekkelligine salýar diýip yerli Lukman radio bilen söhbetdeşlik aýtdy. Çilim üstünde turan dagwa jenjerler Sowet döwründe arak şeraba girilen gadaganlyklaryň döreden goh galmagarly nowatlaryny ýerine getiren ýaly boldy diýip 70den aşan ýaşaýjy aýtdy. Ýönül Sowet döwründe häzirki ýaly husus dukanlaryň bolmagyny, emma şol wagtam dukanlardan gizlin awtologlara ýükläp çykarylan çelek aragyň bir topar adamy aňsat garanç bolanlygyny belledi. Diňe döwlet dukanlaryna satylmaly edilen çilim öz satylmaly ýerine ýok. Husus dukanlarda bolsa 200 manatdan gizlenip däl, açyçan satylýar diýip habarçy aýtdy. Meniň aýlanyp gören husus dukanlarynyň ählisinde çilim açyk satylýar. Ýöne gutulap çilim alýan alyjy tatdan ýok. Köp adam 1-2 kän bolanyny 3 çilim alyp gidýär diýip habarçy husus dukanlarda ýene bir kanun sewdany görenligini aýtdy. Onun sözlerine göre Ramazan ayında dukanlarda arak şarap satmağa girilen çäklendirmek hem açık diýen ýaly bolýar. Kanun boýunça bu ayda ne döwlet dukanına, ne husus dukanına ispirtli içkileri satyp bolýar. Dukanlaryň tepçelerinde görünüp duran arak şarap ýok. İçimlik suwlar dur. Emma Türkmenabaddaky husus dukanlara baryp islendiginden sorasoň gizläp goýan ýerinden ispirtli içkileri çykaryp berýärler diýip azatlygy bilen habarda edilýär. Ýöne arak satýan satyjylar çilim satýanlara garanyna serasap bolmaga çalışýarlar. Çüýşäni eliňizde görkezmän çykyň diýip tawsyrýarlar.